Maksatları açık görünüşlü paydarlar cemiyetinin hünermenlerinin, işgärlerinin hususul gomuň önümçiliğinin hilini, dünya ölçüglerinin derejetine yetirmek, öz öndürgen göň önümlerinin esasy öýlegini dünya bazarlaryna çykarmak, şeýle hem kärhanada täze iş orunlaryny döretmek baradaky aýdyň maksatnamasy esasyna kurulan bu täze kärhana iri şahly mallyň derelerini ýarym taýýar hem-de taýýar göň edip işläp çykarýar. Kerhanaň işe girdilmegi bilen bu ýerde ýene-de ýaşlan 140 ulayna täze iş orunlary döredi. Täze kerhanaň önümçilik kuwatlygy her aýda eri şahly malyň 50 musynyň derelerini işläp bejermegi mümkinçilik bergen. Belenilşýär kerhanaň önümçilik bölümlerine, dünýä döwletlerine deri işläp bejermekde ulanylýan ýokary önürçilikli hem-de ýokary tehnologiýaly iň häzirki zaman enjamlar ornaşdyrylandyr. Şol enjamlar paýdarlar jemgyýetiniň işgärlerine ýordamydaky ekologiýa taýdan arasa mal derilerini ýokary hilli işläp bejerip, haritlik derejetine ýetirmegi, ýokary hilli taýýar göňüň içki hajatlary üçin gerekli möçerini önürmägi hem-de öz önümlerini daşar bazarlara köp möçerde eksport etmegi mümkinçilik bergen. Paýdarlar jemgyýetiniň bu täze kärhanasyna rehmi çeken hünermenliň esasy böleginiň ýaşlardan warat bolmagy aýratyn belärlikler. Olar dünýäň ösen döwletlerine göň önümçiligi boýunça iş tejribesini özleşdirip gelen ýaşlardyr. Hüner kämilligini alan şol ýaşlar kärhanada urnaşdyrylan innowasion tehnologiýaly enjamlary ustatlyk bilen erkedýärler. Täze kärhana önümçiligi girdilenden beri bu ýerde 40 million ine-dördül desimetr göň önümleri öndürildi. Kärhanada her aýda 6,5 million ine-dördül desimetr barabar ýarym taýýar hem-de taýýar göň önümleri işlenip çykarylýar. Maksatları açık görünüşlü paýdarlar jemgyýetiniň işgärleri ýordamydaky hem-de orta telekeçiligi östürmäge, hususul gonda önümçiligi köp orly esasy alyp barmaga döredilgen giň şertler üçin hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman serdarymyza hem-de türkmen halkynyň mellili ijra gahrman arkadagymyza alkyş hem hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.